Gunuwatar Balkan Welaýatynyň Sewit merkezinde aýal gyzlara 8-nji mart halkara zinanlar güni münasibetde 60 manat meşburuna pul sowgatlaryny gowşurmak dawaralary dowam edýär. 5-nji martda geçirilen şeýle dawaralar Sewitin käbir döwlet ýeçiligine, edara karhanalarına hemde bilim we terbiýeçilik edaralaryna döwlet telewizionasyny görkezmek üçin video ýazgy edildi. Bayramçylyk pul sowgatlary öý hojulukçy aýallara berilmeýär. Olar özleriniň ala tutulýanlyklaryny aýdýarlar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 6-njy martda Sewitden maglumat berdi. 5-nji martda mekteplerde aýal gyzlara prezidentiň adyndan 60 manat möçöründe pul sowgatlaryny gowşurmak dawaralary geçirildi. Bu çäreler döwlet telewizionyasynda görkezmek üçin surata düşürildi. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berýär. Ýa-da 23 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow degişli buýrugy gol çöküp, halkara zinanlar güni münasibetde aýal gyzlara bayramçylyk sowgatlarynyň gowşurulmagyny tapşyryk berdi. Prezidentiň gol çeken resmi namatyna laýyklykda ýeçiliginiň görnüşine garamazdan ähli karhanalarda, idaralarda, guramalarda işleýän, pensiýa we döwlet kömek pullaryny alýan zinan maşgalalar, şeýle-de ulum bilim we terbiýeçilik idaralaryna bilim alýan gyzlar 60 manat meşburuna pul sowgatlary bilen syýlaglanýar. Bu mukdar valyutanyň resmi alys-çalyş kursu boýunça 17 dollary, gara bazaryň bahasy boýunça takminan 3 dollara barabar bolýar. Döwlet telewizionyasına görkezilýän video şekillerde idara karhanalarda işleýän zinanlar şeýle-de ulum bilim we terbiýeçilik idaralaryna terbiýelenýän gyzlar prezidentiň sowgatlaryny maňlaýlaryna syýlyp kabul edýän görnüşde görkezilýär. Zinanlara pul gowşurmak dawaralary bilen bir hatarda Balkanawar şäheriniň drama teatryna 5-nji martda Ene Mehridiýan hormatly adam nasip bolan zinanlara bagyşlap aýdym sadly medeni çäre geçirildi. Şol bir wagtda şäherde bayramçylyk münasibetde köp gatly ýaşaýyş jaýynyň açylış dawarasy bolup geçdi. Şu gün köp çağaly enelere bagyşlanyp maslahat we aýdym sadly konsert geçirildi. Şeýle-de 5 gatly bir ýaşaýyş jaýynyň açylış dawarasy boldy. Ol binadan 10 we 12 çağa dogran 2 ene ýaşaýyş jaýyny sowgat berdiler. Sowgatlyk jaý prezidentiň adyndan diýilýär. Ýöne ähli çykdyjylar telekeçileriň hemde zinanlar birleşiginiň harajatlarynyň hasabyna maliýeleşdirilipdir. Mebiller we beýleki öý goşulary zinanlar birleşiginiň işçi hünärmenleriniň hasabyna satyn alyndy. Diýip Balkanawatda ýaşaýan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň prezidenti 1-nji martda geçiren hökümet mejlisine köp çağaly enelere Ene Mehridiýan hormatly ady dakmak barada fermana gol çekdi. Türkmenistanyň hökümet insan hukuklaryny goraýjy halkary guramalar tarapyndan ýurtda aýal gyzlaryň hukuklaryny çäklendirmekde berk tanqid edilýär. Döwlet tarapyndan aýal gyzlara berilýän bayramçylyk pul sowgatlary we Ene Mehridiýan hormatly atlar ila tarasyna garşyk reaksiýalar bilen kabul edilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolýan öý hojuluk birnäçe zinan maşgalalar döwlet hukundarlygynyň esasan edara karhanalarda zähmet çekýän zinanlara gönükdirilýändigini, şeýlelikde özleriniň ýene bir gedek diskriminasiýa sebäpdar edilýänliklerini aýdýarlar. Olar ýurtdaky aýal gyzlaryň işleýän we işlemeýän zinanlar hökmüni öz aralaryna hem iki bölünip goşmaça ýekirmelere sebäpdar bolýanlyklaryny aýdýarlar. Zinanlara berilýän bayramçylyk sowgatlary aýal gyzlaryň belli bir bölegini öz içine alýar. Öý hojulukçy aýallar bu kategoriýa degişli däl, şeýlelikde olar özleriniň ala tutulýanlyklaryny aýdýarlar. Üstesine Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitde aýal gyzlaryň iş mümkinçilikleriniň çäklidigini, Sewitin zinan ilatynyň EPS böleginiň işsizligini habar berýär. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan bir ýerli hünärmeniň sözlerine görä Balkan welaýatynyň aýal gyzlaryň takminan 30 götürümli halkara zinanlar güni münasibetde pul sowgatlary gowşurulýar. Bu bolsa Sewitin zinan ilatynyň tas 70 götürümden gowragynyň maliýe taýdan döwlet bilen ilteşiginiň ýokdugyny görkezýär. Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti ýurdun ilatynyň tas ýarysynyň zinanlardan beýleki ýarysynyň bolsa erkek raýatlardan ibaretdigini aýdýar. Ýöne resmi statistikalarda işleýän zinanlaryň sany agdalmaýar. Ýurtdaky işsizligiň derejesini görkezýän sanlar asla köpçülüge äşkar edilmeýär. Halkara zinanlar güni münasibetde öý hojulukçy aýallara döwlet tarapyndan bayramçylyk sowgatlarynyň gowşurulmadygy maşgalalarda dürli çekişmelere yol açýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ýerli synçylar öý hojulukçy zinanlaryň döwlet tarapyndan ala tutulmagynyň balkanyna maşgala baş bolan käbir erkek raýatlarda işsiz aýal gyzlara garşy agalyk edici pikirleri mewjud ýanlygyny aýdýar. Maskala başı bolan käbir erkek raýatlar edara karhanalarda aýal gyzlara berilýän pul sowgatlaryny işlemeýän öý hojulukçy zinanlara garşy ulanyp bilýärler. Diýip ýerli synçylar aýdýar. Şeýlelikde Türkmenistanda onsuz hem diskriminasiýa sebäpdar bolýan aýal gyzlar öz aralaryna hem dürli ýekirmeleri başdan geçirmeli bolýarlar. Türkmenistanyň döwlet ýolbaşçylary ýurtda aýal gyzlara diňe bir iş nukdaý nazaryndan çemeleşilmeýändigini, olary maşgala ojaklaryny
ahlak terbiýanyň gözbaşy nukdaý nazaryndan seredilýändigini aýdýarlar. Dinanlar wagtynda biz dinanlara diňe bir jemgyýetdäki işleýän dinan hukmyny seredem. Ol gender soralar ol aýry mesele. Ýöne on ene mehri ýüregi bilen gelecek nesillerine edip hem terbiýe hem kada kanunlaryň aýdaly şoňlan bagly soralar düýümizde. Illet oňun täsiri bolur diýip meni pikir edýän. Ýöne halkara dinanlar günü münasibetde diňe işleýän we okuyan aýalgylary pul hugutlarynyň berilmegi synçlary görä ýurtda bayramçylyk münasibetde diňe işleýän we okuyan aýalgylaryň syýlaglanýanyny, maşgala ojaklarynyň yerli gymmatlyklaryň ahlak terbiýanyň gönözligi we gorugçy bolan öý hojulukçy aýallaryň ala tutulýanyny görkezýär. İşleýän aýallara sowgatlaryň berilip, öý hojulukçy aýallaryň sowgatdan mahrum bolmagy gender deňligi bilen bagly beýleki problemalary agdap oturmagyň hem hajatynyň ýokdugyny görkezýär. Diýip bir yerli Sinçadat radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy.